Türkmen halkının milli lideri, Türkmenistan'ın halk matagatynyň başlygy Gahrman Arkadagymyň görkezmesi boýunça Arkadag şeherine Gurbanguly Berdimuhammedow adyndaky howunarlygy meýters şagalara himayet bermek boýunça hayır takabat gaznaty bilen ýurdumyzyň sport ýyllary we aga gurulşy gyzygy kärhanalarynyň arasyna durmuş maksady binalary gurmak we ulal bar bolanlaryny döwre barplaşdyrmak boýunça iki taraplyň şertnamalary gol çekmek dabarasy boldy. Arkadag şeherine alalaşan şertnamalary laýyklykda ýurdumyzyň sport ýyllary gyzygy kärhanasyna jahan dörejilik merkeziniň binalaryny döwre barplaşdyrmak we onuň çägine köpürli sport toplumyny gurmak hemde şehitler mescidini döwre barplaşdyrmak we onuň ýanaşyk ýerlerini awadanlaşdyrmak wezipesi ananly. Şeýlekem gol çekilen şertnama laýyklykda aga gurulşy gyzygy kärhanasy Azerbaýjan Respublikasynyň Füzuli şäherine gurulmagy meýilleşdirilýän mescidiň taslamasyny taýýarlamak we ony gurmak işlerini ýerine getirer. Munyň özi haýyr sagabat gaznasynyň alyp barýan insan perwerlikli işleriniň geriminiň barha giňelýänliginiň aýdyň nyşany urly.